Salam mehriban elleşler, sagaman oturan mısınız? Bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin saýatyna, her biriňiziň maşgala ojaklarymyzda agdy berlik, bahtiyarlyk, bereketli taçaklaryňyzyň bereketten bol bolmagyny, röwşen geljegimizde tarap edip wa dünýäňe alyp barýan, gahrman arka damydan janyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rewaçlygy betlenmäni tüýtürümden arzulap, aýla akşamyň owadatly gepleşigimize başlaýar. Merhaba vatandaşlar, ine hemmemiziň bilişimi diýäli bir karar döwletimiziň bahtiyarlyk döwrüne gahrman arka damydan tagallasy bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, dep desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň eňçe sırlaryny biziň geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin gahrman arka damyz ýurdumyzy halife şahitligiňi açyp berdi. Edilileşler biziň gepleşigimizde ýygyder tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz, biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän medeni ustatlarymyzdan gatnaşmagyna, biziň ustat kompozitorlarymyzdan, halk bagşylarymyzdan, şeýle ustat aýdymçylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryny, biziň ustat halifalarymyzdan, aýdymçylarymyzdan ýerine ýetirmegine ýygyder ýetirýär. Edidoganar şuň kun bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyzy gepleşigimize çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanış bolalım. Mara welaýatynyň Mara etrawynyň Owuthan etrawynyň Medeniýet merkeziniň aýdymçysy Babajan Halowow bilen gepleşigimizde. Ine Babajan agada ustat halifalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp, patam bilen gepleşiklerimizden şowly geçmeni öz goşundyny goşar. Onu näme sahnamyzda Babajan Halowow garşylaýar. Medem gelip tomoşaga Udin taşlagıylar Kaşları elvan boyavlı Abilan taşlagıylar Kaşları elvan boyavlı Abilan taşlagıylar Gider ödiline Min kurbanı çebiline Gider ödiline Min kurbanı çebiline Merhaba vatandaşlar, ine şuň kun biziň gepleşigimizden ýene bir mehmany Ustat halifamyz Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarowyň ogly, Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat Dörjük toparynyň aýdymçysy Gulberdi Jepbarow bilen gepleşigimizde. Ine Gulberdi Jepbarow bilen ustat halifalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterini dören aýdymlar aýdar. Şeýde bilen gepleşiklerimizden şowly geçmeni öz goşundyny goşar. Edidoganar onu näme bir gepleşigimizde Gulberdi Jepbarow garşylaýar. Takat tapman men dönüm perwana divana dönüm Hente sana gid vaktar görünýär maňa bu dünýä Göz-göze düşene aşyk gönlüm gönünýär Ol gara gözlerim gülse yıllar dünýä Hey gel canım yörteyle cenanım gül şad eyle gel Gel canım yörteyle cenanım gül şad eyle gel Merhaba vatandaşlar, ine şuň kun biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen medeni ustatlarymyz bilen tanış bolduk. Türkmenistanyň Dokma Tenagaty Ministrliginiň Aşgabat şäherindäki Mehanika Teknologiýa Orta Hüner Okuw Mektebiniň aýdymça topar sadanlarlyk ederler. Şeýle biziň gepleşiklerimizden şowly geçmeni öz goşuntylaryny goşarlar. Bide şeýle ajaýyplyklary döredip beren, ustat halifalarymyza uly hormat goýýan, medeni ustatlarymyzyň haqqowannary, gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka damydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň elmi damara waşgyry betlenmegini tüýsürüňden arzuw edýär.
Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizi arzulap, aýly akşamyň o wadatly gepleşmede başlaýar. Onda mehman watandaşlar, edin mehmanlar bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Medine Sanat Ustatlar ýeriňizde geç oturmagysydan haýyş edýär. Edi doganlar bizim şu ustad halipalardan söz atşayan aýly akşamyň o wadatly gepleşmeden bu sanyna bolsa, ine bir näçe ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän, sunugatyň inçe tyrlaryny geljeki ýaşlarymyzda öwredýän, ine bir näçe Medine Sanat Ustatlarymyzy gepleşmede çağırdyk. Bizim ata-babalarymyzyň pendinen uğralyp uly başlar, kiçi işler, mehman atandan uly diýişler ýaly. Biz bolsa söhbetdeşimiziň başyny Babajan Halow bilen başlamakçy. Babajan aga gepleşmede hoş gördük. Gahrman arkadagymyz bizim ähli welayetlerimizde, etraplarymyzda bir näçe çağlar sunugat mekdebini, medeniýet öýlerini açyp halkymyza ulanmaga berdi. Ol ýerde bolsa bizim aýdymsa sunugatymyzyň dürli uğurlar boyunca bir tälim almak üçin, şeýlede sunugatyň inçe tyrlaryny geljeki ýaşlarymyza öwretmek üçin bir näçe saz gurallar bar. Şeýlede bir näçe biziň halipalarymyz medeniýet merkezine zähmet çekýär. Netiden özüňiz hem Oğulhan etrawynyň medeniýet merkezine zähmet çekip, biziň ýaşlarymyza şu ustatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, kompozitorymyzyň eserini döreýän aýdymlary, halk bagşylaryň bir ýerine ýetiren bir halk aýdymlaryň bir inçe sırlaryny geljeki ýaşlarymyza ýetirip halipa şartky ýolunda dowam etdirýäňiz. Indi siz hem öz işiňizde alyp baran işleriňiz dogrusyna şeýlede Gahrman arkadagymyzyň şu medeniýet sanat ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna başlasak söz sizden. Köp sağ olun. Şu berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aýdymsa sunugatymyz hadan pazarlap ösdi. Gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen şu biziň Oğulhan etramyzda döwrewap täze bir näçe medeniýet öýler açyldy. Şonda da şu döwrewap saz gurallary bilen saz aýdymsaz ýazýan saz studiýalary bilen üçin edilen täze medeniýet öýlerimiz bar. Şu medeniýet öýlerde de zähmet çekýär. Oğulhan etrap medeniýet merkezimizde biz saz ýazýan studiýamyzda ýörte bir sazyna ýigdimiz we Bayram Şarif diýip aýdan aýdymlanmady. Şu saz studiýasynda täze saz gurallary bilen täze öwüşün berip ýazýar, işleýär. Şeýle hem sazynda ýigitlerimiz we Murat Taganow we şeýle hem aýdymçylyk ýigitlerimizden Ýagşyly Türkiýew we Sapa Aşirov, Serdar Şerif, şeýlede bir näçe aýdymçylarymyz we şolaryň bilelikde şol özüň täze gurup beren medeniýet öýümizde zähmet çekýär. Şu medeniýet öýümizde de ýaş aýdymçylarymyzdan uly höwet bilen gatnap sadanlarymyzdan batnaýada. Şonda bir täze aýdymlaryň inçe tyrlaryny şu medeniýet öýlemizde öwrenip kämilleşýärler. Şu medeniýet öýlemizde zähmet gelip öwrenýärler. Babajan aga, siz diňe şu kompozitorlarymyzyň eserini döreýän aýdymlary ýerine ýetirýäňizmi, ýa halk aýdymlaryny aýdýaňyzmy? Şu aýdymsaz diýilýän zat bolur inçe de ol özüniň ukuyubyna görä, sesine görä bir aýdymlar aýdylýar. Şoň üçin biz bir Gur'anlar hoja ulifany başdan bir gaty gower şoň bir aýdymlaryň ul höwes bilen ýerine ýetirýär. Şeýle demem biz halk aýdymlarym aýdýar. Ayrılıktan çıkanla dünya düşer yalkını. Görüm dostlar yarım gelye akatimin alkını. Görüm dostlar yarım gelye akatimin alkını. Adıma kurban, dertlerim derman. Yüreğimde yakıp giden oduma kurban. Vah yüreğimde yakıp giden oduma kurban. Türkmenistan'ın halk bağışlatı Homor Jeliyev diýip bir bağışymyz bar. Şoň aýdymlaryna aýdyp şoň halk aýdymlaryna aýdýar. Galiberte Girman bağışı bar, Paşra Ulu Girmanow bar, Ödenýan Nowadow bar, Tahyjy Epbarow bar.
genlemedi ya Ankara'dan genlemedi Ayşe Pevli dinlemedi Verim Hasan kakap Bir kaldırılan nussoğu bir bağışlanmaz var. Şolan aydımlarından yerine getirýäs, başardığımızsa. Indi siz görýäňiz şu halk bağışlanmadan ýerine ýeten aýdymlarym aýdýan ekeniňe sebäbi toýa mereka baranda hukmany ýagdaýda bir kompozitorlarymyň eserini dören aýdymlary ýa söýgü aýdymlary ýa watanymyzy wasp edýän aýdymlary ýa bolmasa halk bağışlanmadan ýerine ýetiren aýdymlaryny bir aýtmaga da isleg bildiren biziň näme tomoşaçylarymyz halkymyz barda. Elbetde şol halk köpçüligine näme haýyş dese siz hem şonu ýerine ýetirmeli bolýaňyz-da. Doğru aýdýaňam. Bayramçylyklarda, toýlarda ne adamlaryň hersi bir islegine ora bir halk aýdym haýyş edýär, biri döwrewap aýdymlary haýyş edýärler, kompozitorlaryň aýdymlaryny isleg bildirip aýdýarlar. Otaň bir köpüň adam bolsaňam, şolaryň her ýeriniň otaň islegini kanagatlandyrmak üçin sen bir köpdürräm bolmaly bolýaň-da, şoň üçin halk aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Öýrün köp bolmaly, aýdym aýtsak bolsa, näme aýdymçam hukmanyňda da gözlükde bolýar. Bir näçe Ustad Halipalamyň bir aýdymlaryny ýerine ýetirmek üçin oň bir iňçe tyrlaryny, oň bir sözlerini dürüst we dogry ýerine ýetirmek üçin siz dähmet çekmeli bolýaňyz-da. Indi siz şu Gurbannazar Hojagulywyň aýdymlaryny siz köpräk ýerine ýetirýäňiz. Gurbannazar Hojagulywyň aýdymlaryny öz sesiňizde gawat gelýär diýip aýtdyňyz, meýär siz şoňa maýyl bolup ýerine ýetirýäňizmi? Şoň aýdymly özüm gaty bir gowy gördüm men. Men şoň üçin şoň aýdymlaryny aýdýan. Araştı döwletim erkin ýaşaýan Goýhon türkmen ilim zamanaň eli Owagyň eleme salýar bunyan Goýhon türkmen ilim zamanaň eli Owagyň eleme salýar bunyan Şatlan türkmen ilim zamanaň eli Beýle aýdymlarym başga kompozitorlarym, şahirlerim söýlerini ödüren aýdymlarym ýerine ýetirýär. Bir döwrümüň şu 70-nji 80-nji ýylda aýdylan aýdymlar bar da bir sözi sady ýerine düşen aýdymlar bolýar da bir halkyň aňyna ýaşaýan aýdymlar bolýar da. Şol aýdymlarym ýerine ýetirýär. Ýetadiň ýekine edem Gurbannazar Hojagulywyň şu aýdymlaryny bir hasam bir höwet etdikde şoň bar. Şoň aýdymlaryny köpräk aýdýar. Ona näme Babacan ağa bugün bize tomoş edip oturan mehran vatandaşlarymyzdan bir aýdym aýtmagyda garaşýanlar. Ona näme gepleşip budyň şu ýerine Ustad Halipamyz Gurbannazar Hojagulywyň ýerine ýeten aýdymlaryny bir aýdyp berseň tatam gepleşip budyň şowuny artardy. Baş üstüne, uly gösülen. Senin 17'inde ağlanagyňy 35'te bağıra urup sorarım Geceler düşümde hol sipa saçlarım Gümüş tarlaryny görüp sorarım Gümüş tarlaryny görüp sorarım Geceler düşümde hol sipa saçlarım Gümüş tarlaryny görüp soraran Gümüş tarlaryny görüp soraran Ay ýaly düşýär aýdymam aýdan çarlaram Öldüm üçin şahirom ýeýden çarlaram Hergedek 17 gol aýdan çarlaram Senin botfanaňa baryp soraran Senin botfanaňa baryp soraran Hergedek 17 gol aýdan çarlaram
senin botsanana barıp soraran kümüş tarlarını görüp soraran Soyul karıştım ol, getimde tüyüp Kursakta sakladım, kurşun dek koya Koy bugün görseler fav, görseler aya Senin gül cemalini görüp soraran Senin gül cemalini görüp soraran Koy bugün görseler fav, görseler aya Senin gül cemalini görüp soraran Senin gül cemalini görüp soraran Ay yana düşen aydım ol aydan çağlaram Ödüm için şahir ol öydün çağlaram Kerigedek on yedek ol qaydan çağlaram Senin botsanana barıp soraran Senin botsanana barıp soraran Kerigedek on yedek ol qaydan çağlaram Senin botsanana barıp soraran Senin botsanana barıp soraran Aydın gül cemalini görüp soraran Şirin aydımlardan ruhun qalar. Güzel yaşlık döwrüň dolanyp geler. Qış günü bolsa da ağlayad bolar. Halipalan aydymyny diňleseň. Ine mehran watanaşlar görüşimiz ýaly şuň kun biziň gepleşigimizde Babajan Halow Ustad Halipamyň ýerine ýetiren aydymlarynyň birini ýerine ýetirip berdi. Ine Babajan aga şol aydymy diňleýäninde biziň Ustad Halipalarymyz gözüňimize gelýär. Elbetde ol aydymy diňleýärken orta özüňe diňleneni duymaň alýan. Sebäbi bu aydymlar adamyň bir ruh baýlyk paýlap, adamyň bir gaýgylygyny, şatlyklygyny, bir hasratyny deň paýlaşan aydym satyn goýdyk. Megerem ýalňyşmy tak gerek. Ine bugün kun berde bir tomaşa edip oturan watandaşlarym bilen, mehmanlarym bilen bir şeyden bir aydym aýtmagyna garaşýanlar. Belki watandaşlarymyz üçin ýene de Ustad Halipamyň bir aydymyny aýdyp berseňiz, hatam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Ustad men nädir ýaňy şu Ustad Halipamyň Gurbannalar Hojagulyewň bir ýyl döwürlerde aýdan bir ýaş döwrümizde aýdan aýdymlarynyň biri soraryn diýen aýdymny ýerine ýetirip berdim-de. Men häzir ýene de şol Ustad Halipamyň Gurbannalar Hojagulyewň maýagy diýen bir gow aýdan aýdymlarynyň biri bar. Şona men häzir uly höwes bilen ýerine ýetirip bereyim. Baş üstüne. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar. Babajan aganyň ýerine ýetirjek aýdymny Gurbannalar Hojagulyew näçinji ýylla halk köpçüne ýetiripdir. Şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz, 0585 SMS urudyp bilersiňiz. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar. Onu näme biz ýygy derli sizden geljek SMS-lere garaşýar. Gepleşigimizde bolsa Babajan Halowyň ýerine ýetirmegini aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, diňjalyň edil watandaşlar. Adyňa gurban, her sözüň derman, yüregimde ýakyp giden oduňa gurban, yüregimde ýakyp giden oduňa gurban.
yakıp giden oduna kurban. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Akmaydık mayarır arzum hem bağıtımdır. Şat zamanan şat gözeli tılla tezi tağıtımdır. Şat zamanan şat gözeli tılla tezi tağıtımdır. Adıma kurban, her sözün derman. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Vah yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Vah yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Elin bakar durmuşuma can verdin. Din asmanın döktün tılla mirceni. 16'imden 17'me yetirdin. Ki onu da bilerim min seni. 16'imden 17'me yetirdin. Ki onu da bilerim min seni. Ay, kuvar seni gördüm 16 gede. Yemma 17'min bahar yadını. Aydım yalı kuruz oğumda göterir. Tutarılıp çaların onsadını. Aydım yalı kuruz oğumda göterir. Tutarılıp çaların onsadını. Sağ bol bakar, sağ bol menin girelim. Yıllan yıla sana alkış dilerim. Urmasını koyan çate yüreğim. Bakarlar içinden seni güllerim. Urmasını koyan çate yüreğim. Bakarlar içinden seni güllerim. Ay, kuvar seni gördüm 16 gede. Yemma 17'min bahar yadını. Aydım yalı kuruz oğumda göterir.
Mehran vatandaşlar, aylaşam wadaty gepleşmede dowam edýär. Siz biziň gepleşmede ýerder tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň her sanyna ýurdumyzyň dörli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeni sanat ustadlarymyzdan gatnaşmagyna, ustad halipalarymyzdan aýdymny sizleşdirýär. Biz bolsa gepleşmediň dowamyna şu aýdymçylarymyzyň ýerine ýeten aýdymlaň tadynyň sözüniň kimligini size sorag berýär. Biziň beren sowallarymyza bolsa mehriban watandaşlarymyzdan bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Gelin häzir ileşmeden SMS-leri şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçmekçi. Ine ileşmeden gelen SMS-ler şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçdik. Mar welaýatynyň Oğuzhan etrawynyň ýaşaýjy Merjen Annaýewa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aknawa Çarywa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa, Göktepe etrawynyň Ygant owasynyň ýaşaýjy Kakys Meredow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Akgül Aşirwa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Aşyr Mewlamow, Ahal welaýatynyň Akbudy etrawynyň ýaşaýjy Cennet Rejepowa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Bibi Nur Gurt Nazarova, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Çar Mergen Hekimow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Nadar Hudaý Nazarow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Cennet Meredowa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Kakys Süleýmanow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Celil Meredow, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Cennet Akywa, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Nurjahan Meredowa, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjy Meretgelli Durdu Nazarow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Öwez Gurbanow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Aşyr Aklyýew, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň Bagır owasynyň ýaşaýjy Ogulnar Alamyşewa, Aşgabat şäheriniň Gökçe owasynyň ýaşaýjy Nurtäç Nazarowa, Aşgabat şäheriniň Herqala owasynyň ýaşaýjy Laçyn Nazarowa. Mehran watandaşlar, näşe gün biziň gepleşmede SMS ýolan izleşmedi. Şu gepleşmediň çäkli bolan soň gysgaçyk tanışdyryp geçmeli bolduk. Şoň üçin şu gün biziň gepleşmede dogry we dol jogap beren izleşlerimiz üçin mirasymyzyň hazynatynyň siz üçin aýdym eşdirýäs. Diňleň diň jalyň edil watandaşlar. Gülzar ile til gelýäli bibijan, kanal tuý dolup taşyp bol gelýäli bibijan. Eşne çölden salkyn şemal yel gelýäli bibijan, için tuğdo doňdyk bal bolýaly bibijan. Alyaňagyň meňleyäli tummuryň ternaryna, Ağal kamam köpet dağdık ağaltının qarına, İşin bilen görünmedin görenlerin barına, Açmıcığımı deste gülgeliyele bibijan. Ay madamnağa mehribandır gülü kemirim kergülü, Bar güllerden saylap geçip tüydüm seni tergülü. Lelem kaçan muradıma yeterin merverveli, Sen uğrumda yürek bağrım kül bolýaly bibijan. Kirpiklerin geler sen bar mezalim gataşar, Görgüç bilen göllenir sen söýgü moddik tutaşar, Şirini söyleşmeni belki yarım tataşar, Indi aşıklaň ardywy ýol alýaly bibijan. Duyjak bolsaň söýgümi jan tinle odal ödümi, Duyjak bolsaň söýgümi jan dinle gadal tadymy, Ýatsa çekeýin men nädiňi, Köni ýyllar aşyp gelgelýäli bibijan, Inni aşyklaň ardywy ýol alýaly bibijan. Yatsa çekeyin men nädiňi, Köni ýyllar aşyp gelgelýäli bibijan, Inni aşyklaň ardywy ýol alýaly bibijan. Näder töhwetdeşimdi Gulberdi Jepparow bilen dowam etmekçi. Gulberdi gepleşmede hoş gördük.
Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamy, biziň geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyza, kompozitorlarymyza, halk bagşylarymyza diýsen uly hormat goýar. Şol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bolsa, dogry we dürüst ýerine ýetirmek üçin ýurdumyzy halipa şartgolyny açyp berdi. Elbetde biziň halipalarymyzdan güýjalan bir näçe biziň aýdymçylarymyz bugün bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze aýdymlary şeýde ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp halk köpçüne ýerine ýetirýärler. Size mine Aşgabat dörjülük toporuny bir aýdym aýtmak bilen çäklenmän biziň ýaşlarymyza şu ustad halipalarymyzdan gelýän aýdym satsynyň iňçe tyrlaryny öwredip halipa şartly ýoluny dowam etdirýäňiz. Netidem öz işiňizde alyp baran işleňiz dogrusyna şeýde gahrman arkadamyzyň medeni sunat ustadlarymyza goýan hormat dogrusyny töhweteşigimiz bilen dowam etsek sözsizden. Hormatly prezidentimiz bize özü halipa bolup durýar. Dürli saat urallarda saat şaýlýar, aýdymlary ýerine ýetirýär. Özü döredüjülük mektebi bolup biziň öňümize düşüp ber. Ondan başga da näme medeniýet sunat işgärlerine hormatly prezidentimiziň goýan sarpasy gaty uly. Muňa mysal edip welayetlerimizde, etraplarymyzda, şäher merkezlerine açylýan medeniýet öýleri, medeniýet ojaklary, çağalar saatçılık mektepleri. Ine ýaňy ýakynda hormatly prezidentimiz Aşgabat şäherine jahan döredüjülük merkezini bize açyp kullanmaga berdi. Munyň içinde işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikler döredilen kiçi ýaşdan başlap tä uly ýaşa çelli sahnada özüňi näde alyp barmaly, tans toporlarynyň hereketleri barada ses ýazgy studiýalary, uly tans otaglary, sahnalar umuman aýdanda döretmäge, işlemäge uly mümkinçilikler döredilen döredüjülük merkezini açyp berdi. Hormatly prezidentimiziň medeniýet sunat işgärlerine goýan sarpasynyň nä derejede ýokardygyny aýdyn göz ýetirmek bolýar. Dogry belliňizde elbetde gahrman arkadamyz biziň medeniýet sunat ustadlarymyzyň işlemek üçin, döretmek üçin, ýaşamak üçin ähli şertler döredip berýär. Ine ýaňy ýakyna hemmämiz şaýady bolanlar tene watanaşlarymyzdan tomoş edenler, görenler biziň medeniýet sunat ustadlarymyza şeýle ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çeken bir näçe ýerleşdirmede ýaşamak üçin 16-njy tapgyr ýaşaýyş jaý toplumynyň açylyp ulanmaga berilmegi elbetde bu bolsa medeniýet sunat ustadlarymyzyň bir maşgala ýagdaýynyň bir tam gowlandyryp ýokary hili bir täze jaýlarda ýaşamak üçin, şol ýerde toýlamak üçin ähli şertler döredip berdi. Bu bolsa gahrman arkadamyzyň biziň medeniýet sunat ustadlarymyza, ähli halkymyza goýan hormatynyň nä derejede ýokardygyny biz aýdyn göz ýetirýär. Ine gul berdi toý bayramlarymyzda bir esasanam bir Truwaşdan siz öz qaqaňyz Türkmenistanyň halk artisti Toýgul Jepbarowyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny ilgiderli halk köpçüne ýetirýäňiz. Ine siz öz qaqaňyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryndan başga da halipalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Men umuman aýdanda hemme halipalara hormat goýan, dinleýänem sebäbi olaryň döredip giden ýollary, olaryň ýerine ýetiren aýdymlary bize ullokan mektep bolup durýar. Ýöne şol aýdymlarym men beýle halipalaryň aýdymlaryny ýerine ýetiremde men öz ýerine ýetiriş äheňimi goşup öz ýolumdan ýerine ýetirmäge çalışýan. Ondan başga da esasy ýykyn edýän aýdymlaryma dogry özüňiz aýtdyňyz halipanyň aýdymlary. Bir uşak barsam uşak
başga da Türkmen halk aydımlarynyň üstünde de kän zähmet çekip işleýän ýörüýte meniň ýerine ýetiriş äheňime gawat gelýän aydymlary döredýän kompozitorlar bilenem ýakynan ara gatnaşyk saklap zähmet çekýän. Sunugyň aňarsyna çykan ýok, sunugyň aňarsy giden bir umman ýöne şu hemme ýollaryňam ýerine ýetiriş ustaatlygyny äheňini öwrenmäge çalışýan. Ona siziň ona esasy halipaňyz Türkmenistan halk artisti Toýgul Jepbarow da. Näse şol haýsy bir täze aydymlar işleýäninde de näme ýurdumyzy özel gyýylarmyzy wasp edýän täze eserleri aydymlar döredüňizi haýt halipa bilen maslahatlaşýaňyz. Men ilki bilen şol öz işleşýän topormyz baýna mysal üçin Aşgabat döredüjilik toporunyň dirijori, ýolbaşçysy Töre Orazgeliýew bar. Şonuň bilen notalaryň üstüne janly ýerine ýetirişleriň üstüne orkestr bilen ýerine ýetirişleriň üstüne işlänimde Töre Orazgeliýew bilen maslahatlaşýan. Täze aydymlaryň üstüne işlänimde ýörüýte men bilen işleşip dören sadanny kompozitor sadlar gaýtadan işleýän oglanlar bar, Murat Kertikow we Mergen Hydirow we şolar bilen maslahatlaşyp işleşýän ýöne aydym haçan taýar bolanyny başarsam kakama halipama dinledip şondan soň halk köpçüligine ýerine ýetirip berýän. Elbetde şu aydymy işleýäninde sen hökman ýagdaýda bir şahyrlarymyň bir ogudan seterlerini, soňra kompozitorlarymyň bir saat eserler bilen täze saatlar döreden bolsa, şoňa görä ona siz aydym ýerine ýetirmeli bolýaňyzda. Elbetde siz şol şahyrmyz, kompozitorlarymyz bilen, ýa-ni sadanlarymyz bilen ýene-de siziň özüňiziň bir hiňňizi goşoňdy, ol bir adamyň bir gursogyna ýaşajak bir süýji aydymlar döreýän kädiýänne. Tebäsi şol aydymy işlejek bolanyňyzda hökman ýagdaýda kompozitoryň size şol aydymy döredip getirip berýän ýa siziň özüňiz şahyrlarymyz bilen maslahatlaşyp onuň saat döretýäňizmi? Şeýle bir ýagdaý bolýar da, umuman gazet jurnallary alyp goşgularyň üstüne seredip okap oturýarsyň bolyn. Kämahal sadyň öz-özünden kelläňe gelýän ýagdaýlar bolýar. Okap oturan goşgyňa görä. Ilham gelýär. Ilham gelýär. Onuň menini käbir aydymlary sadlaryny özüm ýazýan, özüm döredýän. Ondan başga da ýanky adagdalan sadanna oglanlarymyz bar, sadanna kompozitorlarymyz bar. Şolar bilen aydymlaryň üstüne işläp goşgularym esasan men gazetlerden, jurnallardan alýan. Onun daşgarynam ýakynan ara gatnaşyk saklap işleýän şahyrlarymyzdan Türkmenistanyň halk ýazyjysy Döwletgelle Anamradow bilen ýakynan ara gatnaşyk saklap işleşýän Mara welaýatyna zähmet çekýän şahyra denanymyz Nartaş Yusuf Durdiýew bilen işleşýän ýakynan ara gatnaşyk saklap medeniýet sunuwdy işgär elmydama gözlegde bolýar. Şoň üçin gazetlerden, jurnallardan göwnüme ýaran goşgularyň hemmesini göçürüp alýan özüme kämahal ýanky diýişmäli açyp okap oturýan birden saat gelýärde ütköşk aydymam döräýär. Elbette ýurdumyň ötüşini görüňde, gahrman arkadamyň şu medeni ustaatlarymyza goýan hormatyny görüňde, elbette eliňe galam alyp bir şygyr ýazasyň gelýär, bir sadanna bolmasaň eliňe bir dutar alyp saat çalyp şu watanmyň ötüşine öz goşandyň goşasyň gelýärdi. Ona näme gul berdi? Şu ýerde ustaat halipalarymyz barady. Bir näçe gurrunglary berdiňiz, ýa-da öz işiňizde alyp bilen işleňiz dogrusyna gurrun berdiňiz. Berde wagtda watandaşlarymyz siziň bir aýdym aýtmagyna garaşýandyr. Ony näme biziň gepleşigimizde şol ustaatlarymyzyň öz halipaňyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny bir aýdyp berdiňiz, adam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Baş üstüne. Pencereden mayıl bakan yar, yar gara gözleriňle lemnetiler menden. Şirin canımış koduna yakan yar, yar gara gözleriňle lemnetiler menden. Şirin canımış koduna yakan yar, şar gara gözleriňle lemnetiler menden.
gözlere bendi bolayın. Men senden ayrılıp yarım nire barayın. Men mırtılla yüzük yari tenne bolayın. Yar var gözleriňle lemnetiler menne. Men mırtılla yüzük yari tenne bolayın. Şar var gözleriňle lemnetiler menne. Neşterdir yarıydı kırganımı. Sen üflesen men vereyim canımı. Yar var gözleriňle lemnetiler menne. Sen üflesen men vereyim canımı. Şar var gözleriňle lemnetiler menne. Gitmez gumani, bilbilim dilinle yarım gülüm dumani. Sayat Khan Himran'ım, dini imanım. Yar var gözleriňle lemnetiler menne. Sayat Khan Himran'ım, dini imanım. Yar var gözleriňle lemnetiler menne. Üflesen men vereyim canımı. Şar var gözleriňle lemnetiler menden. Gözle kara gözlü yarım ne gerek menden. Halipalar tirsegine dayanar. Aydymsaz mehr söýge ýugurlar. Ustatlardan şägirtlerem güýjalar. Halipalaň aydymyny dinleseň, elbetde ustad halipalarymyň ýerine ýetiren aydymlaryny näçe dinlediňçe dinläsiň gelýär. Sebäbi bu aydymlar her bir insana ruhy baýlyk paýlayan aydymlar diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Ine gul berdi, şu gün kun bilen gepleşigimizde şeýler ajaýyp bir ustad halipalarymyň ýerine ýetiren aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Ýöne bir de tomaşa edip oturan mehman wataşlarymyň ýene de tidiň aydym aýtmagyna garaşýandyr. Belki gepleşigimiziň şu ýerine ýene de ustadlarymyň bir aydymyny aýdyp berseňiz, hatam gepleşigimiziň şowuny artardy. Baş üstüne. Men şu ýerde gepleşige niýetläp getiren ýyllylaryň aslynda diýen aýdym ýerine ýetirip berýin. Baş üstüne. Mehran watandaşlar, edil mihmanlar. Gulberdi Jepparowyň ýerine ýetirjek aýdymny biziň ustad halipamyz näçinji ýyla halk köpçüne ýetirdi. Şeýde şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz, 0585 SMS urudyp bilersiňiz. Ona mehran watandaşlar sizden geljek ýygy SMS-lere garaşýar. Şeýle ajaýyp gepleşigimizde bolsa, Gulberdi Jepparowyň ýerine ýetirmegine siz üçin aýdym eşdirýär. Dinleýän diň jalyň edil watandaşlar. Uzaklarda gün yaşar, mehrinden kalbim coşar. Nedlim sana garaşyar, yılların aslında. Nedlim sana garaşyar, yılların aslında. Karışarın gelince yılların aslında. Karışarın gelince yılların aslında.
dil şirin dahan ile yoktur sen bakan uha gidiyer gün cahan yılların asınma uha gidiyer gün cahan yılların asınma Karışarın gelinşen yılların asınma Karışarın gelinşen yılların asınma Yol üstüne dinemin Kulak salıp enemin Karaşarından açın Yıldızların asınma Karaşarından açın Yıldızların asınma Karışarın gelince yılların asınma Karışarın gelince yılların asınma Yılların asınma Yılların asınma Sana aydayın gül yüzlü yaram Sana köngül bersem onu yaralar Sana köngül bersem onu yaralar Alıp sen tavrımı yoktur kararım Alıp sen tavrımı yoktur kararım Sana köngül bersem onu yaralar Sana köngül bersem onu yaralar Aşk riştesi bilen bilim bağlagan Hasrat odu bilen bağrım dağlagan Aşk riştesi bilen bilim bağlagan Hasrat odu bilen bağrım dağlagan 7 yıllar yola kara bağlagan 7 yıllar yola kara bağlagan Sana köngül bersem onu yaralar Sana köngül bersem onu yaralar perişan kılma Aşk hancarı bilen bağrımı dilme Gel gel yarım çeşme giryan olma Sana köngül bersem onu yaralar Gel gel yarım çeşme giryan olma Sana köngül bersem onu yaralar Garip aydaçın aşığım edidir Canım alan
şum rakibin sözüdür. Menin yarım şapatın gıydıdır. Sana köngül bersem onu yaralar. Menin yarım şapatın gıydıdır. Sana köngül bersem onu yaralar. Sana köngül bersem onu yaralar. Sana köngül bersem onu yaralar. İdi vatandaşlar ayla akşamı wadatı gepleşmede dowam edýär. Biziň gepleşmede ýigitleri tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň her sanyna öz dogan garyndaşlaryny, ejelerini, kakalaryny gutlap, bir näçe doglan günlerini gutlap SMS-ler gelip gowşýar. Idi doganlar biz bolsaýar şu doglan günleri şu gün biziň gepleşmede gabat gelen, iýleşmeden gelen SMS-ler şu ýerde kısaca tanıştyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň büdmeýin etrabynyň her gala obasynyň ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjysy Anna Bibi Hojagelli we öz ogly Abdurrahmany şeýle-de gaýnagasy Nurmurady doglan bilen gutlaýar, oňa berkjan saglyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň ýaşaýjysy Oğul täç söyünç we yegeni dünýä gödeli doglan bilen gutlaýar, oňa berkjan saglyk uzak ýaş arzu edýär. Mehran watandaşlar näçe gün kun biziň gepleşmede şu doglan günleri gabat gelen bir näçe iýleşmeden gelen SMS-ler şu ýerde kısaca tanıştyryp geçmekçi. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Bayramaly etrabynyň ýaşaýjysy Nurtäç Meredowa, Aşgabat şäheriniň büdmeýin etrabynyň ýaşaýjysy Nurtäç Meretgelli we Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň ýaşaýjysy Kakys Meredow, Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň ýaşaýjysy Dayanç Didarow, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Liwap welaýatynyň Halaj etrabynyň ýaşaýjysy Nurgödel Rozgelli we Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Meretgelli Rozbaýew, Daşowut welaýatynyň Görogly etrabynyň ýaşaýjysy Pirgelli Pirmedow, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Halykberdi Durduýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň ýaşaýjysy Didar Mergenow, Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň ýaşaýjysy Ömürgelli Meredow, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Nepes Aşyrow, Balkan welaýatynyň Serdar etrabynyň ýaşaýjysy Tirkeşmurat Orad Durduýew, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Mirgelli Aşyrow, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Orad Täç Orad Muradowa, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Kakys Meretgelli. Mehran watandaşlar şu gün kun biziň gepleşmede doglan günleri gabat gelen ähli iýleşlerimizi doglan gün bilen tüýtürekden gutlaýar. Olara berkjan saglyk uzak ýaş arzu edýär. Goýulmadan maşgala ojaklaryna öz balalarynyň bagtyny gonyp ýaşamagyny tüýtürekden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzulary her biriňizde arzulap şu gün biziň gepleşmede gatnaşmana gelen Babajan Halowoň şeýle-de Gulberdi Jepparowyň ýerine ýetirmegine siz üçin aýdym eşdirýär. Dinleň dinjalyň edit watandaşlar, ýaşyňyz uzak bolsun. baştan doğrusu birce ölmem hayır bollum birce ölmem hayır bollum göz bilen kaştan doğrusu göz bilen kaştan doğrusu gönlümün hoşga kitendin gönlümün hoşga kitendin Alim şafi fin
mahı sen Yedi pelek mahı sen Sil rovan yaştan doğru Sil rovan yaştan doğru Çarxı bildirmez adamning farxı sen bilen daşdan doğrusu bildirmez adamning farxı bildirmez adamning farxı sen bilen daşdan doğrusu sen bilen daşdan doğrusu Sagalan gövno alsan Yanşı bilen oynap gülsem Yanşı bilen oynap gülsem Ayırmaz kuştan doğrusu Ayırmaz kuştan doğrusu Yanşı bilen oynap gülsem Yanşı bilen oynap gülsem Ayırmalı kuştan doğrusu Ayırmalı kuştan doğrusu Zifre yıllı diyali göğ atmanımda Çoğla taçıp mana duşam nedikli Yüreğim küyteyer ey takip cemal Atmana aydoğun çağınna hergit Yüreğim küyteyer ey takip cemal Atmana aydoğun çağınna hergit Men neyleyin yürek küytezelerem Dolunay dek mana kaçmanmın yaktı Nedik duygun bilen girdin kalbıma Mendin ettin bilen taparın vakti Çık ovadan ey gödel peri Atmana nurunu taçyan mitli ay Mukodet teyvinin nişani bola Atının gidevi bereyin terpay Mukodet teyvinin nişani bola Atının gidevi bereyin terpay Men neyleyin yürek küytezelerem Dolunay dek mana kaçmanın yaktı Nedik duygun bilen girdin kalbıma Mendin eten bilen taparın vakti Enni çık ovadan ey bedel peri Atmana nurunu taçyan mitli ay Mukodet teyvinin nişani bolar
altından yüzüğü vereyin terpay. Mukaddes köyünün nişanı bolan altından yüzüğü vereyin terpay. Hennicik ovada eyvedel peri atmanan nurunu kaçyan misli ay. Mukaddes köyünün nişanı bolan altından yüzüğü vereyin terpay. Mukaddes köyünün nişanı bolan altından yüzüğü vereyin terpay. Mehran vatandaşlar, siz bizden gepleşigimizde ýygydyr tomoşa eden bolsaňyz görentiňiz bizden gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çekýän bir näçe mediň sanat ustatlarymyzdan gatnaşmagyna, ustat halipalarymyzdan söz açýan bir näçe halipalarymyzy ýatlap söhbet etdiler. Şeýle ustat halipalarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryna ýygydyryny sideşdirdik. Indi bolsa gepleşigimizde mediň sanat ustatlarymyzdan arzuwny eşitmek bizden her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Gulberdi bir arzuwlaňyzy reşdäýsek. Bir karar devletimizin bahtiyarlık döwründe bizim Türkmenistan devletimiz bedewady bilen ýoňa barýa. Bu işlerin sakasynda bizim hormatly prezidentimizin el mydamy Türkmen halky barada edýän taýsyz aladarlary dur. Bizim medeniýet sunady saatlarymyza goýan uly hormat üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Ýyl bähfetli ähli tutýan tutumly işlerem el mydamy rowaşlyklara wesilensin. Bedewady bilen ýoňa barýan Türkmenistan döwletimizde aýdym sadyň sesi el mydamy belentden belent ýanglanyp dursun. Sözümiň ahyryna gepleşigimizde niýetlep getiren aýdymlarymyň birini ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Düzülmüş yüzünle halık yanan o yanan. Nice sevdalara sallın başım ne damar dolağından balık yanan o yanan. Levde balık yanan, bağrım dilik yanan. Aşık bilbil dad eder yakma gülük yanan. Aşık bilbil dad eder yakma gülük yanan. Gül açılsa aşık bilmez bolar. Aşık maşuk merhemine dost bolar, dost bolar. Ağaç barlı olsa başı pes bolar. Menin iltimasım hey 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 o yanan. Açılır müle gel müle. Senin aşkın sallay meni bukhara. Elip kattım bolmuş dalik yanan o yanan. Elip kattım dal bolly şeyda billah bolly. Tenleyli gizmen mecnun etkenimiz çöl bolly. Tenleyli gizmen mecnun etkenimiz çöl bolly. Ağaç barlı olsa başı pes bolar.
menin iltimasım hey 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 oyanan Takat tapman men dönüm pervana divana dönüm Hente sona gid vaktar görünyer Mana bu dünya Bölböle düşene aşık gönlüm gönünya Ol kara gözlerim gülse yıllılar dünya Hey gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel Yine aynadan bakyan delmirep yüreğimi yakyan Menem bakyan alçapığa aydıp kıyali Niçikse tapayın nehil aydım yine İki yüreği aman bakı tapıştır yali Hey gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel Baba janaga tidiňem bir arzulyňy deşdäýek. Aydym sadyň medeniýetiň sunudyň hak howandary hormatly arkada prezidentimiziň belen tutýan tutumly işleri elmedama ruwaşlyklary prezidentin jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Aýla akşam o wagt Aydym sady gepleşigede getiren aydymlardan ýerine ýetirip bereýin. Baş üstüne. Medem gelip tomoşaga Udin taşlagıylar Kaşları elvan boyavlı Abilan taşlagıylar Kaşları elvan boyavlı Abilan taşlagıylar Gider gider ödiline Min kurbani çebiline Gider gider ödiline Min kurbani çebiline Çıkardılar bağın teyline Eli totu kuşlu kıyılar Çıkardılar bağın teyline Eli totu kuşlu kıyılar
Beden gelip tomaşağa Udyn taşla gıylar Kaşları ilvan boyavlı Abilan taşla gıylar Kaşları ilvan boyavlı Abilan taşla gıylar şeker ağılim Hüncü gövher dişli gıylar Bal bilen şeker ağılim Hüncü gövher dişli gıylar Beden gelip tomaşağa Udyn taşla gıylar Kaşları ilvan boyavlı Abilan taşla gıylar Kaşları ilvan boyavlı Abilan taşla gıylar Beden gelip tomaşağa Udyn taşla gıylar Kaşları ilvan boyavlı Abilan taşla gıylar Kaşları ilvan boyavlı Abilan taşla gıylar Gecem olsa uçup gelyen Seni küyse büyümelelem Çıktı bakar karağıma Bir azayıp kaymalelem Çıktı bakar karağıma Bir azayıp kaymalelem Tebigatın özü terhoş, mağa terhoş demelelem Tebigatın özü terhoş, mağa terhoş demelelem Çamaşırları boşar yani Köle su var içer yani Böyle elim koşar yani Başındaki göğümelelem Böyle elim koşar yani Başındaki göğümelelem Yaşıl baştık yayına lelem Yelin zıtmadı gülün zıtmadı Yaşıl baştık yayına lelem Ovamıdın adı derli Aklı göklü Armanya'nın ömür çekli Yoktur senin doymalelem Armanya'nın ömür çekli Yoktur senin doymalelem Armanya'nın ömür çekli Yoktur senin doymalelem Armanya'nın ömür çekli Yoktur senin doymalelem
doyum olalem Yoktur senden doyum olalem Medeniyet sanat ustatlary iri sadannalar şugun kun biziň gepleşigimizde gelip beren gurulmaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren saatlaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik bagtyrlyk hökm sürmegini tüýsürekden ardy edýär. Goý elmi dama diýarmyda her bir aýdyan hoş owalyňyz beletden belende ýanglansyn. Insanyň ýüregi aýdym saz bilen, oýar ýarsyň bizi hoş owaz bilen. Aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratsyň ajap owazym. Mehran watanaşlar, size ýetirmek isleýän aýdym sazly söhbet ornuşlamy şulardan ibarat. Biziň taýýarlan gepleşigimiz siziň göňüňizde ýarandyr diýip umyd edýär. Bize şeýle ajaplyklar döredip beren, halipalarymyza uly hormat goýan, sungatymyzyň haqqy olanlary, Gahrman arka dağımda köp sağ bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dağımyzyň janynyň sağ bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň elmide marwaşlyk etlenmegini tüýsüregden ardy edýäris. Şeýle ýaşy ardylary her biriňizde ardylap, aýla akşamyň owadaty gepleşigimizde geçirip tutarýarys. Ýene dälemde duşýança gaman oturum iri dileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.